Salam aleykum, hormatly Türkmenistan vatandaşları. Ben Alişer Sahatov. Hemmеңizler meni как aktivist, blogger, общественный деятель tanıysızlar. Şu neçe nime eden bolsam şu 4 yılın içinde ben öz halkıma hakkımız barlığını aydattım. Bizlerin özgürce bir bakışımız var. Onu beyan etmeye emmesine çağırış edettim. Nime eden bolsamam halkın behbedine edettim. Ben şu gün burun buruna Türkmenistan'a gitmek bilen. Sizler bilesizler Türkmenistan'a men iki blogger, aktivist bara ise eziyet edip, izdivaç edip öldürediler kısacası. Şunun için hormatly vatandaşlar, sizler menin arkadağım, sizlere şohrat. Şu gün sizler kömeğedi bilesizler. Şu gün bizlerin advokatımız deportu durdurma kararını itiraz etti. İnşallah gidimizde niyet edotupmuz. Allah razı olsun advokatımızdan elinden hissadı kaygımın oturan bizlerin için, aktivistler için, men Abdullah için hormatly vatandaşlar, sizlerden inkette hayışımız hormatly vatandaşlar. Pul kömeğini etsеңizler bizlere, aktivistlara şu bir giden masraflarımız var. Nasip olsa çıksak bizler yine öz işimize devam edemiz. Sizler bilen insan haklarını, insan hak hukukunu gepleşmeye. Sizler arkadağımız, sizlere şohrat, hemmenize minnettar. Kime de oturan bulsa, kim etcek bulsa hem. Rahmet hemmenize. Salam hormatly vatandaşlar, men Abdullah Urutov. Indi 3-4 yıldan beri hökümetten gelýän haýwatdyr basışlara dayanıp, maşgalama men derarly hökümetin görýän kynçylyklaryna da üns bermän halkymyza hyzmat edip gelýän. Köp adamlara arzyny çözmek üçin kanuny ýollary görkezdim. Köpleriň sesini ýanglandyrdym. Ýokarda oturanlara istirmek üçin faraxor hökümet işgärlerini tanqid etdim. Adalatly hökümet kurmak, ýurdu düzeltmek barada pikirlerimi paylaştım. Yurtda bolýan zatlar hakda hakyky maglumatlary paylaştım. TikTok, YouTube kanallarynda görüp bilersiňiz. Men mundan beýlegem şu işleri öz ähwitlerime eretmän, özüm kulluca işe girip aýgalada durmuşy ýaşamagyň ýerine şu işleri etmäne dowam etsek ýöne şu gün sizden bir zerur haýys maňa şu deport Ankara Akyurt deport nägerden çıkmana kömek edin. Men janma Ullokan Howpawanya sizin hemmäňizden bilýänsiňiz Türkmenistana barsak biz ýaly adamlary gürleýän hem wagt edýän başgalary kömek edýän adamlara näme bolýanyny öz bilen bilýänsiňiz. Elä edýändiklerini şonuň üçin şu gün maňa sizden kömek gerek. Maňa eliňizden gelen maddi kömegi edip bilersiňiz. Diýjekleriniz bardyr içiňizde senne bir saňana etdikmi diýjekleriniz bardyr içiňizde ýöne egerde biz agda bir bolup şu rejimi ýykmasak, şu adalatsyzlyklara garşy durmasak bu rejim dowam eder. Bizim kanumyz içmäne dowam eder. Bizim şonuň üçin her bir adamy jogapkärçiligi çekmemiz gerek. Egerde biz bir-biriň arkasynda durup bir-birine kömek etmesek biz çağalarymyzda enata bolup bilmer, garyndaş bolup bilmer, umuman ýurtdaşynda kötenmäne dowam eder. Şonuň üçin vatandaşlar sizden şu gün maňa zerur kömek gerek. Haýyş edýän kömek edin. Näme kömek etjek bolsaňyz bizim hasaplarymyza uratyp bilersiňiz. Şu videonyň aşagynda hasaplar bolar. Sag bolun.